Beýik ulamalar we ewliýalar bir derman hakyl we din sözüni aýdýarlar. Elbetde bi ozal-da gysgaja bolup geçdi. O-da näme gürrüň? Bir sogap iş, bir gowy iş, gowy iş getirýär. Hamana şu mahal aý wagyz eşdeýli, nesihat eşdeýli, Resulullah aleýhissalamyň ýaşaýşyny eşdeýli diýip gelýäň-de, bir gowy mübärek zat-da. Gelýäň namaz okyýaň muňa sebep. Jemaat bilen okyýaň bide artykmaç sogabyň. Doga edýäň, ämin diýýäň. Salamlaşýaň bir musulman doganyň bilen. Gör bir sogap kän sogap getirýär. Bir musulman doganyň ýüzüni gülýäň, ýüzüne bakyp ýyljarýaň bide sogap. Bir kynçylykdaky turup bilmeýän, ýörüp bilmeýäniň şaýat sebep bolsun elinden tutup ýörtdüň, göterdiň, arkalaşdyň bir sogap. Bir şaýat garyp-gasara sogap-da berdiň. Allany zikr etýäň, tesbih sanaýaň, öwrenýäň, öwretýäň. Şaýat düşek ýazmagyna kömekleşdiň, ýa ahyrynda ýygnaşdyň. Ýa şu bir sogap gör, görnüp duran näçe sogaplary yzyna tirkäp durda. Emma şonuň ýaly günä-de günä getirýär-de. Ine bir hakyl boldy, bir din nuktasy boldy, din manasy boldy. Inşallah gürrüňe gireýliň. Geçen heftede men-de pygamberdyryn diýen bir kezzap, bir ýalançy, bir Allaň duşmany Museýleme adynda Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame nama ýazyp, men-de pygamber diýipdi. Indi ol adam Pygamberimiz aleýhissalama nama iberýär we Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam-da şonuň jogabyny iberýär-de, şu aradaky nameresan, namany elten, namany getireniň gürrüňi. Wa kana Musaýlama la'anahu Allahu azza we jel kad ba'asa bi risalatihi ma'ar rajulayn. فلما اطلع عليه الصلاة والسلام عليها قال لهما وماذا تقولان أنتما Museýlemäň namasyny Museýlemäň iki adamsy Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama täbil beripdir. Hak Resulullah aleyhissalama okap beripdirler we bir özüne pygamber diýer. Ohm pygamberimiz nama getirenlerden sorapdyr. Siz näme diýýäňiz diýipdir. Biz diýipdir, saňa-da pygamber diýýäs, oňa-da pygamber diýýäs diýipdir. Ohm pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Ama wallah laula anna ar-rusula la tuqtal la darabtu a'naqahum a'naqakum kaza fi tarih at-Tabari. Allah bilen ant bolsun diýipdir. Dünýede kanuny beşeriýetde Bir ýörüýän ýol bar, bir madde bar, bir kanun bar. Sefir hiç wagt öldürilmeýär. Nama eltýän, nama getirilýän öldürilmeýär. Beşeriýetde şu kanun bar, ýogsa siz mutlak kafir bolýaňyz, sizi öldürerdim. Ýöne beşeriýetiň kanunynda iki padyşaň arasynda ýa bir iki ulukan adamyň arasynda nama eltilse ýa sefir bolup arada ýörüýän adam öldürilmeli diýip bir kanun bar. Şonuň üsti bilen men zat degmeýän size diýip, bulary ýollapdyr. Bulary ýollaýar we Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam özüniň mübärek sahabalarynyň birinden özüniň namasyny iberýär. فعندما سلم رضي الله عنه أن الرسالة قال مسيلمة الكذاب أتشهد أن محمدا رسول الله فقال نعم Emma pygamberimiziň nama iberen adamsy Ýemene Sana diýen ýere baranda Museýlemetil Kezzap şoňa namany täwil berende o-da okapdyr. Ohm bi musulman sahabaga aýdypdyr. Sen şahadat berýäňmi ki Muhammed Resulullah diýip aleýhissalatu wesselam. Ol adam aýdypdyr, Hawa diýipdir, men şahadat berýän diýipdir. Biz namazda her iki rekat oturamyzda okaýas. Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Onda ol aýdypdyr, Ewe teşhed enni rasulullah? Fekale ana asam la asma. Onda maňa-da pygamber diýip şahat bolýaňmy diýipdir. Hem ol aýdypdyr, men eşitmeýän seň näme diýýäniňi diýipdir. Gaýta aýdypdyr, ýaňky kezzap Museýleme la'anahullah. Aýa sen şahadat berýäňmi men-de pygamber diýip? Ýagny şahadat bermeli Muhammet-de pygamber diýip, aleýhissalatu wesselam, Museýleme-de pygamber diýmeli. Men eşitmeýän diýip durupdyr. Ýene sorapdyr, ýene jogap bermändir. Ham Museýlema aýdypdyr, her gezek soraň diýipdir, jogap bermese bir uzwyny kesiň diýipdir. Deslap elini, soňra aýagyny, soňram elini, soňra aýagyny tike-tikeläp, bir mal soýulyp, mal tikelenişi ýanak bendäni tike-tike edipdirler. O-da şol Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh ila en kata'ahu irben irben tike-tike edip mal soýan ýaly, mal tikelenen ýaly gysdyryp goýupdyrlar uzuwlaryny. O bende şehit bolupdyr. Hylaf etgen zebunlardan zebundyr. Bu dünýä we o dünýä sernegundyr. Eý jemaatlar! Eý ýaş musulman hakylly ylym zamanynda ýaşaýanlar! Günäh mydam günä çekip ýörşüdir. Günäh mydam günäh çekýändir. Günäh mydam günäh çekýändir. Ozal özünden Kuran bejerýärdi şul adam. Indi bir günä etdi-de, indi mundan edafarak gitdi. Men-de pygamber diýdi. Gör, günä günä getirýär-de. Men pygamber diýdi-de, indi jüret edip, bihaýalygyny artdyryp, pygamberimize nama ýazyp dur. Gör, günä günä getirýär. Bir ýerde kesmeseň ma, seni dargadyp barýar-da, şu dowzaha oklamasa goýbermeýär-de. Bihaýalyk bilen pygamberimize nama ýazyp dur. Indi günä günä çekýär, günä günä getirýär diýýärler-ha. Indi näme edip dur? Indi sahabany tekeläp otyr-da. Şo özüniňkä dogry etjek, özüniňkä dogry diýdirjek bolup, hamany mäkäm durdyk etjek bolup, hapadan hapa bulap, hapadan hapa bulap, hapadan hapa bulap, dargadyp barşy-da. Bi indi uly günälerden bozukdan bozuga eltip otyr. Bärde-de adam şeýle-de. Meselem, ikindi namazyň töwereginde ýa bazar ýa başga ýerde bir günä etýär. Indi gözi günä günä getirýär-de. Şo gyz, şo zenana, şo erkek ýa toý, ýa bazar, ýa bir zat sebäpli namazy gal, günä etdi-de, öwelki indi ýene günä günä çekýär-de, indi namazy galýar-da. Ýa şu ikindi agşamsyny, ýassysyny okymaýar, okysa-da çalasym okyýar, ýalandan okyýar. Gözde günä günä çekýär-de. Ýa okymyýa, okysa-da çalasym okyýa. Okysa-da yzyndan tesbih sanamaýa, Aýatul Kürsi okymyýa. Olar okysa-da dogry doga edip bilmeýä. Şo eden günäsi zol günä çekip otyda. Ohm şo içine agşam ýatjak bolýa, tesbih sanap ýatýa diýemişi. Bu gün tesbih sanap başarmaýa-da. Şo günä ýene günä getirip durda. Olar dähretli ýatýan bolsa, indi dähretsiz ýatar. Bir wagt ýatjak bolanda, bir haýalyrak, gowrak adam bolup, namazyň kazasyny alsa-da çalasym okyýardy şo. Ikindi agşam ýassyny öz-özi özi ýygnanyp derrew-de ýatyp galýardy. Günä günä getirýändir. Şu öwelin fursatda adam ýalňyşýar ki, hiç haýsymyz pygamber-ä däl. Ýalňyşdyň basymrak dönmäň bernamasyna girmeli, salawat okymaly, estagfirullah aýtmaly, bir gowy ýaňa barmaly, hüjrä gelmeli, mesjide girmeli. Sen bir Allaň nuruny bir ýaňak özüň urmaly. Ýogsa o seni sorup, gadym Allah rahmet etsin, Allah jenneti firdevs bersin, Talaý ahun Tahsiljan mydam aýdardy, ahan roba demir çekýän ýalydyr, çekip barýandyr günä günäni diýerdi. Allah ruhuny şad etsin, Allah Taala ruhuny şad etsin Talaý ahun Tahsiljanyň. Mydam aýdardy, ahan roba ýaly demir çekýän ýaly çekip barýardy. Ine bir men gürrüňden kän kenara çykmaýyn. Eý jemaatlar, bir teberrik Ymam Agzam Ebu Hanifäň dagy ustadynyň döwresinde bir aýdylýan kep barmyş. E aýdylmadyk-da gürrüň ýok-ha. Aýdylmadyk zat galmandyr-ha bir diniň manalarynyň içinde. Näme diýipdirler? Leýsetil la'na bi sewadin yura fil wejh. Walakin innema hiya alla tahruja min zenbin illa waqa'ta fi zenbin. Ebu Hanifäň dagda ussatlarynyň aýtýan kepleri şu. Hey adamlar diýenmişler. Läneti diýdigi, läneti diýdigi Hudaýyň rahmatyndan daş diýdigi da şeýtana läneti diýilmeýär. Läneti diýdigi adamyň ýüzi kömür ýaly gara bolmak däldir-ha diýenmişler. Länetidigini biljek bolsaň, bir günähden çykyp, o günäge girýändir. O günäden çykyp, o günäge girýändir. O günähden çykyp, onda o batlakdan girip, bir mysal aýdaýyn-da, bir wagt bir şu Ebu Hanifäň ussatlarynyň döwründe bir beýik alym adam bir batlak, palçykly, lokurly ýerden ýuwaş-açykdan köýnejigini çekip ýöräp barýan-da, ýörüp barýarmyş. Şu lokura, şu palçyga, şu batlaga batamaýyn diýip. Ýuwaş-ýaşdan barýarmyş, onuň bir aýagy batypdyr. Oňam bökjek bolup aýagda taýyp mahul içine giripdir. Oňam içinde ýörüp, Heý adamlar diýipdir. Görýäňmi diýipdir. Günäň ozal daşynda gezmek gowy diýipdir. Şu meň şu batlagyň içinde durşum eýni günäň içinde duran ýaly. Owala bir aýagym batdy diýipdir. Soňra iki aýagym batdy diýipdir. Indi içinde ýöräp ben men batlagyň diýipdir. Günä diýe şo jüredir diýipdir. Aý bir girip çykaýyn, aý bir ýeňiljek sowaryn diýensiň diýipdir. Emme bir aýagym şu günäge girip çyksyn diýençäň iki aýagyň girer diýipdir. Iki aýagym girdi diýençäň görseň günäň içinde ýöräp görseň bir günüň geçendir. Şaýat bir keftäň geçendir, şaýat şu günäden bir aý geçendir, şaýat bir ömür geçendir, şaýat şu günä bilen ýeriň eteginde ýatandyrsyň diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Adam bir dende bir aýagyny basjak ýaly edip, a ýene adam ýalňyşar. Ozal golaýyndan barmaly, bir wagt ýaňşanyň bilen, aslym şu günä tamam bolupdyr, geçdi indi. Ýani şol mubtala bolupsyň, şoňa doçar bolupsyň, şu günäni edipsiň-de, Basym bernamaňy sowmalyda. Ýogsa şo ýene günä getirýäda. Ýogsa şol ýene günä. Ýaňky mysalda-da men öwrüläp ýörmäýin. Şo günä namazyny goýýa, namazyny goýsa o namazyny goýýa. Hatda hemmäňiz gowy bilýändirsiňiz. Bir gün ertir namaz galsa, ýa çalasym okysaň şo gün öýle namazyňa-da zerer berýäda. Heýran galmalyda. Şo gün ikindi namazyň agşama-da zerer berýär. Megeriňki gowy oturyp, toba edip, estagfirullah aýdyp, Allah bilen öz araňy sapça etseň munda zerer bermeýär. Hiç seri nist ki deru sirri az Allah nabaşat. Hiç seri nist ki deru sirri az Huda nabaşat. Ajip bir sirler bar insan bilen Allah'ın arasynda. Ajip bir sirler bar insan bilen musulman bilen Resulullah'ın arasynda. Ajip sirler bar musulman bilen musulmanyň arasynda diýdi goýa diýsene. Ine bir betbagt adam Museýleme Pygamberimiziň nameý beren adamsyny öldüripdir-de. Tike-tikeläp. Ýöne bir meseläni ozal-da aýdyldy, ýöne bir gysgaça bir mesele-de aýdaýly. Hudaý etmesin, şu ýagdaý bir musulmana düşse, aýa rugsat ýokmy şoňa Nauzubillah küfür keleme keplemäge. Meselen, ýaňky adam e, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam barada şahadat berýär. Eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýýär. Indi ol öňünde gyssap duran adam da Bol maňa-da pygambar diýip aýt, ýogsa seni öldürerin diýýär. Hökmän-de öldürjek ýa-da el-aýagyňy dograjakdan. Şu ýagdaýda fykh Hanafi näme diýýär? Gysgaça meselesini aýdyp bereýin, ajap diňläp duruňyz, Allah iki dünýäňizi abat etsin. Ine Abu Hanifaň fetwasy şu. Gala fil hidaýeti şerife Ve in ukriha alel kufri billahi taala vel iyadu billah ew sebbi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem bi emrin Ýahafu minhu ala nefsih ew ala uzwin min a'zaih wesi'ahu en ýuzhira ma amaruhu bih. Fe in azhara zalike we kalbuhu mutmainnun bil iman fela isme aleyh. Li hadisi Ammar ibn Ýasir razyýallahu anhuma. Ymam Agzam Ebu Hanifäň hökmünde eý jemagatlar! Bir adamy gyssalsa küfr kelemäni keple. Allah pygambere bir zat diýmeli. Hökmände tarap ýa öldürjek ýa tikelejek. Ýa urup ýenjip muny hakyldan çaşyryp ölüm ýagdaýyň bäri ýanyna oklajaklar. Ebu Hanife aýdýar, Eşdensiňiz Ammar ibn Ýasir diýip kän urulyp ýenjilip şehit bolup Enesi, dädesi owalky şehitler Ammar ibn Ýasiri gaty urupdyrlar, ýenjipdirler. Hakyldan çaşarlanda agzyna bir biderek kelemeleri alypdyr. Oha muny kafirler azat edipdir. Bir bende-de Pygamberimiziň huzuryna gelipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam-da aýdypdyr, Eý Ammar, näme habar diýipdir. Ammar aýdypdyr, Şer ýa Resulallah, men-ä zaýladym diýipdir, biderek kef aýtdym diýipdir. Aglaman oturypdyr. Menä kän urdular diýipdir. Ahyr biderek kelemeleri aýtdym agzyma, kafirlik kelemeleri aýtdym diýipdir. Oňam pygamberimiz aýdypdyr, Eý Ammar, keýfe tejidu kalbek? Sen şu kelemeleri aýdyp dukaň, kalbyň näme diýýärdi diýipdir. Gala mutmainnen bil iman. Ýa Resulallah, kalbyma Allaha we saňa imanymda mäkämdim diýipdir. Ýöne dilimden şolaň ýençmelerini aýyrjak bolup aýtdym diýipdir. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, Eý Ammar, fe in adu faud. Ýene urup ýenjip şu hetde ýetirsele, gursaňdan imanyň mäkäm bolsaň, Hudaý kyýamatda tutjak däldir diýipdir. Walakin men şaraha bil kufri sadran fe aleyhim gazabun min Allah. Allah aýat indirýär ha şoňa. Bir adam gyssalsa, öldürjek ýa tiki-tiki ediljek bolsa, küfür kelemäni, kafyrlyk kelemäni agzyna getirse, emma kalbynda iman mäkäm bolsa, kyýamat ýaka tutuljak däl diýýär. Ine bu bir mesele. Indi hemmäňiziň soragyňyz şu, bu bende näme beýtmändir onda? Ýaňky pygamberimiziň nama iberen adamsy näme? Küfür kelemäni keplemändir, tiki-tiki bolup, imanyna mäkäm bolup dünýeden geçipdir. Ýöne, eý jemagat, men ustadymyz Jepbar ahun Taksirden eşitdim, bir ýaşuly adam Kümüşdepe tarapdan gelipdi, o-da ýaşululardan eşidip, biziň garry ustadymyz, ustadymyzyň ustady Hazreti Soltan Mäd ahun Taksir we oň ustady Hazreti Ubeýdulla Bezzazi ors kommunist tutup tiki-tikiläpdir, o bende-de ýaňky sahaba ýanak el-aýagy kesilip, ahyrda iman menen jan berip mäkäm duran beýik pirlerden bolup geçen adam diýip gürrüň etýänmişdikler köne ahunlar we köne hajy dädeler. Sen Hudaýa dille bir, pygambere dille bir diýende La ilaha illallah diýip durup eli kesilip, aýagy kesilip, eli kesilip, aýagy kesilip ahyr jan beripdir. Garry ustadymyz Allah jennete firdews bersin, Hazreti Fakihi Bozorg Ubeýdullah Bezzaz Biziň hüjrämiziň ustadymyzyň ylym çeşmesi bolan Ubeýdullah Bezzaz kuddise sirruh. Indi bular näme ol rugsatdan istifade etmändirler? Indi bir sorag. Ebu Hanife Imam Agzam aýdýar we bis sabri ujire. Ýöne sabr etseň artykmaç sogaby bar. Rugsata bar. Bir wagt agzyna Küfür kelemäni agyz ata, imany mäkäm bolsa, günäkär-ä bolmaýar. Ýöne men agzyma-da aljak däl, goý tikelensem tikeleýin diýse, muň artykmaç sogaby bar. Ine bir ýaňky adamy-da pygamberimiz eşidende aýdypdyr, Fakad sada'a bil hakky fehani'en leh. Haý, bende diýipdir, hakyň üstünde mäkäm durup jennete gitdi. Nuşe jany bolsun jennet diýipdir. Fakad sada'a bil hakky fehani'en leh. Ýaňky adam indi Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama habar beripdirler-de, o nama elteniňi tike-tike etdiler diýipdir. Pygamberimiz aleyhissalam o Ammar ibn Ýasire-de işgali ýok diýdi. Emma muňa-da aýtdy, Haky mäkäm üstünde durup tike-tike boldy, jennete bardy, nuşe jany bolsun jennet diýipdir. Indi bir de fykh Hanafiden mesele boldy. Nämäň gürrüňi? Musaýlemetul Kezzap Ah betbagt Resulullah aleýhissalamyň ahyr mübärek ömrüne birki aý galanda narahatçylyk döreden adam boldy-da. Iki aý ýarym, üç aý galanda. Hulasa, gysgaraga geçeýin, Pygamberimiz dünýeden ötenden bir ýyl soňra Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň hak halafat döwranynda Halid ibn Welid Seýfullany bir mantagak iberýär. Iki-üç ýeri feth edenden soňram Ebu Bekr Syddyk Halid ibn Welide nama ýazýar. Teberrük bir niçelerini okap bereýin. Bismillahirrahmanirrahim. We enneke sairun ilel ýamame. We zalike ahdi ileýke. Fettaqillaha taala wahdehu la şerike leh. We aleyke bir-rifk bimen ma'ake minel muslimin. Kun lehum kel walid. Fanzur ila bani Hanifete iza laqitahum inşaallah fe inneke lem telqa kawmen yeşbehunehu kulluhum aleyk ve lehum biladu wasi'a fe iza kadimte febaşiril emre bi nefsik ve isteşir men ma'ake minel ekabir min ashabi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve arif lehum fadlehum ve iyyake en tuhalife emri ve selamu aleyk فلما انتهى الكتاب إلى خالد سيف الله وقرأه قال سمع وطاعة Abu Bekr Siddik nama ýazypdyr Halid ibn Welide. Goşunyň menen bile Musaýlemetul Kezzaba gaşyn sürersiň diýipdir. Ýamama gaşyn sürersiň diýipdir. Men şuny seň boýnuňa dakýan diýipdir. Eý Halid ibn Welid, Allahdan gorkarsyň. Ýanyňdaky goşuny öz ogullaň ýaly, özüň-de şolara däde ata ýaly mähriban bolarsyň. Hiç kimi bija gyssamana hakyň ýokdur diýipdir. Eý Halid ibn Welid! Sen barýan kowmuň, olar heý bir giň meýdanda oturandyrlar, kiçijik şähermika diýýärmi diýipdir. Şunda Ebu Bekr Siddik arap mantagalara beter ýetikmişdir. Jugrafy ýagdaýdan we dilleri tarapdan we taýpalary tarapdan gaty giňlikden Ylmy we hakyly barmyş. Eý Halet diýipdir. Höwri giňeşikde oturandyrlar, gaty ulukan goşun öňüňde bardyr. Gaty işiňiz kyndyr diýipdir. Eý Halet diýipdir. Goşuny süreňde öňünde özüň durarsyň diýipdir. Eý Halid ibn Welid Seýfillah. Goşunyň öňünde ortasynda özüň durarsyň diýipdir. Sagyňda, soluňda sahabalardan goýarsyň. Eý, Halid! Ýanyňda beýik sahabalar bardyr, olaň hormatyny saklap zol geňeşip durarsyň diýipdir. Eý, Halid! Resulullahyň halyfasydyryn diýipdir, kefimden çykama diýipdir. Halid ibn Welide name barypdyr, Semu we ta'a, okydym, eşitdim, baş üstüne diýipdir. Ýerine ýetirerin buýrugyňy diýipdir. Uly jeň on müň goşun daşyna üýşürip, indi gör, günäň günäň çekşini uly sahabalar bilen indi jeň edip otyr. Resulullahyň hatyby bolan Hatybul Islam Hazreti Sabit ibn Kaýs munda şehit bolmaly. Resulullahyň karysy bolan Hazreti Ubbad ibn Bişr munda şehit bolmaly. We ýüzlerçe beýik sahabalar müteessifana Pygambarymyzdan bir ýyl soňra Museýlemetül Kezzabyň goşunyň eli bilen şehit bolýarlar. Ýüzlerçe sahabalar. Günäh günäh çekýär diýýärler-de. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam dünýeden geçenden dogry bir ýyl soňra, on ikilenji ýyl hijri kamaride Rabiul Awwalda Medine-i Münewwerä uly gaýtadan bir ýüzlerçe sahabalary Hafyzy Kuran bolan beýik sahabalar-da şonda şehit bolýarlar. Şonda Ebu Bekr Sytdyk şu jeňden soňram Kurany Kerimi üýşürip ýazmany beýik sahabalara destur berýär. Jeňgi Ýamamada bärsi 40 beýik sahaba hafyzy Kuranlar şehit bolýarlar. Halid ibn Welid Seýfullah goşuny bilen bile bilýär, uly jeň öwünde bar. Müteessifana köpüsi ozal musulman taýfa ah taýfak täsip edip kafir bolarlar. Şon pygambarymyz-da dünýeden geçýär, aý biziň-de bir pygambarymyz bar, öz taýfamyzdan pygambar bolsun diýip, müňlerçe adam müteessifana Allah hiç haýsyňyzy imandan aýyrmasyn, murtet bolýarlar, kafir bolýarlar. Ashaby kiram bilipdirler uly jeň öwlerinde bar. Aralarynda beýik sahabalar kepleşýänmişdikler. Hatda Hazreti Abu Huzaýfa şikes aýdypdyr. Eý Kuran okyýanlar! Eý kepleýän kary! Eý Kuran okyýanlar! Eý tejwid okyýanlar! Eý azançylar, sofular! Eý ahun mollalar! Eý namaz okyýanlar! Eý musulmanlar! Eý döwre hatymlara gatnaýanlar! Eý Allah Muhammet diýenler! Hazreti Abu Huzaýfa aýdypdyr, Ýa ahlal Kuran, zaýinul Kurana bil fiali. Eý Kuran okyýan karylar diýipdir. Şu gün jeň meýdanynda karydygyňyzy sabyt ediň. O tada awuzyny çekmek bilen karylyk sabyt däl diýipdir. Zaýinul Kur'ana bil fial bu gün meýdanda bellediň diýipdir. Jan orta girdi diýipdir. Ey jemaat men näme okyp durun şuny aýtmaly bir, bir ýyla çenli ders boldy diýip goýamaly. Ýa ahlal Kur'an Owwal ders almaly sene kepläp duranyň özi. Eý karyla diýipdir. Zeýinul Kur'ana bil fiali. Kur'any amal bilen owadanlaň diýipdir. Makam amal bilen aýak basyň diýipdir. Awuzyny çekmek bilen owadanlamaň gürrüň däl diýipdir. Şun bellediň diýipdir. Meýdan geldi orta diýipdir. Sahabalary öldürýän adamlar öwümizde bar diýipdir. Ir musulman bolan Hazreti Tufeýl aýdypdyr. Teberrukan men şu gürrüňleri aýdyp otyn. Indi ýogsa bir Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan bir ýyl soňra ýöne Museýlemetül Kezzabyň gürrüňi o betbagt heläk boljak we sahabalar Pygamberimiziň sahabalarynyň derman gürrüňleri bolansoň hyzmatyňyza ýetirilip duda. Ýogsa märekäni güýmelýän mejlis däl. Ylym, nur we Resulullah aleyhissalamyň mübärek syrasy Berekat we fuýuzat inýän mejlisdir diýip Allahdan umyt edýän mejlisdir bu mejlis. Hazreti Tufaýl aýdypdyr, ir musulman bolan we diýipdir, men öten agşam diş gördüm diýipdir. Dişimde saçym syrylýar diýipdir. Agzymdan bir guş uçýar diýipdir. Bir heleýde gelip meni ýuwutýar diýipdir. Ha, ýok, meger-de bolsa diýipdir, men özüm ýordum muny diýipdir. Saçym syrylýanda men öljek bolmaly, kelläm kesiljegi bolmaly diýipdir. Agzymdan guş çykýanlygy-da diýipdir, meň ruhum uçjagy bolmaly diýipdir. Meni bir zenana ýuwutýanlygy-da hemmämiziň enemiz ýer, ýerden dünýä geldik, meni ýene ýer ýuwutjak bolmaly diýipdir. Ýagny gabra jaýlanjak, şehit boljak diýdigi-de. Hazreti Tufeýl Dusi sahabalaryň beýik şahyry-da şonda şehit bolýar-da. Allah jenneti Firdöws bersin. Allah şolaň bereketlerini biziň üstümize ýagdyrsyn. Hudaý kyýamatda-da biz günäkärleri şol bendelere mähebbetimiz bolup, hiý bolmasa şolaň atlaryny gowluk bilen agzanlarymyzyň hormatynda Hudaý bizi kyýamatda şolar bilen bilesin. Ýene şehit bolan sahaba Hazreti Ma'ne ibn Adi. Hazreti Ma'ne ibn Adiň bir gürrüňi bar. Istiabda, Isabada, Bidaýe we Nihaýe Ibn Kesirde we taryhda gelipdir. Heýran galmaly kep. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünýeden geçende jawan oglanlar, gowy diňläň. Pygamberimiz aleyhissalam dünýeden geçende sahabalar gygyryşyp aglaşýan müşriklerde, "Ha, biz Resulullahdan öňçäk dünýeden geçsek, indi biz imanymyzdan gorkýas" diýip bir toparla aglaşypdyrlar-da. Şonda Ma'ne ibn Adi diýen sahaba gygyrypdyr. Men höwes etýän diýipdir, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan soňram dünýeden geçeýin diýipdir. Hemme kişi aňňalypdyr, Binem beý diýýäň diýipdirler. Men höwes edýän, Allahdan isleýän, Resulullahdan soňram dünýeden geçeýin diýýän diýipdir. Bu näme diýdigiň bolýar diýipdirler. Onda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam baka mu'min, musulman, kämil bolup gezişim ýaly, Pygamberimiz dünýeden geçenden soňram-da ýere gögüňe sabyt edip, Men Pygamberimiz dünýeden geçenden soňra-da musulman mäkämdirin diýip sabyt edesim gelýär diýipdir. Ýöne Pygamberimiziň gözüniň alnynda men musulman kämil. Pygamberimiz dünýeden geçse, imanymyň tozallatmajagymy sabyt etjek bolýan, şu ýer gögüňe sabyt edesim gelýär diýipdir. Şu sahaba-da şu jeňde şehit bolupdyr. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan dogry bir ýyl soňra. Ýene 10 dagyga wagtymyz bar. We ýene şehit bolan beýik sahaba Hatibul Islam, Hatibul Ansar, Hatibu Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu anh bir kowum gelende bir millet gelende şahyr ýa höwür owadan kepleýän adamlar gelende Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Mübärek özi Kuran okyp şolar dine çagyrandan soňram indi kep owadanlygyna oklaşjak bolsaňyz meň hatybym bolan Sabit ibn Kaýs Badr diýilen sahaba. Yslamyň hatyby diýip oňa taryhda lagap berilýär. Hazreti Sabit hatybul Islam. Yslamyň hatyby bolan keplände darkylladyp kepleýän Eý bir jarçy sesi şarkyllap mäkäm kepleýän belig we fasih bolan dilewar sahaba o-da şunda şehit bolupdyr. Bir gysgaja gürrüňini aýdaýyn elbetde ozal-da aýdyldy bu gürrüň. Bir gün bir sahaba Pygamberimiz aleýhissalam baka niçe gün öýünden çykmany gapyny gulplap oturypdyr. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Sabit ibn Kaýs görünmeýär-a diýipdir. Ýetiň öýünde barmkam görüň diýipdir. Am öýüne adam gelipdir, gapyny kakypdyr. Aýdyberiň diýipdir. Onda Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam seni soraýar diýipdir. Gel diýär saňa diýipdir. Oňam gelipdir. Ey Sabit näme görünen ak diýipdir. Onda ya Resulallah Kur'an indi, aýat indi. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u aswatakum fawqa sawtin nebi ve la tejheru leh. Ey iman getiren bendelerim diýipdir Allah Taala. Muhammed pygamberiň kefiniň üstüne gaty keplemäň diýipdir aleyhissalatu vesselam. Manasy şu. Sure Hujurat. Ey iman getiren adamlar, Pygamberiň kefiniň üstüne gaty keplemäň diýipdir. Ýa Resulallah, mende özüm sesim gaty diýipdir. Seň sesiň üstüne gaty keplärmika diýip, şu aýat inen bäri öýde aglap durşum, şu maňa aýtýarmykam diýip. Pygamberimiz aýdypdyr, Leste minhum, bel ta'işu bi haýr we temutu bi haýr. We fi hadisin ahar, bel ta'işu hamiden we tuqtalu şehiden we tedhulul jenneh. Weý diýipdir Pygamberimiz aleýhissalam. Eý Sabit diýipdir, sen olardan nära diýipdir. Sen-ä meň edepli sahabam diýipdir. Sen iman menen ýaşap, iman menen şehit bolup jennete barjak adam sen diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan dogry bir ýyl soňra şehit bolýar. Eý jawan oglanlar, eý ýaş oglanlar. Taryhda bir gürrüň bar. Görüpdim muny sept etmedim ýene aýdaýyn. Hazreti Säbit şu jeňde bir uly gaýgy düşýär sahabalara. Şon kafirler gaty kän bolansoň bir maslahatdan çürim yza çekinmeli bolýarlar. Şiýanky Museýlemäň jeňinde Halid ibn Welid bilen Ebu Bekir Sytdyk sahabalar ibermeýärmi şonda şehit bolýarlar. Şonda Säbit görýär sahabalar bir yza çekiljek bolýar. Jeň ýagdaýy gaty gyssaga düşüp, gaty agrama düşüp, bir yza çekilmeli bolup, agapneşini-de, bir yza çekilmeli bolanda, Hazreti Säbit gygyrypdyr, Biz pygamberimiz baka bizile jeň etmeýärdik diýipdir. Bir pil bir zat bilen çukur gazyp, sahabalaryň birine gum guýduryp, dyzyna çili gömüp, ölsem-de şu duran ýerimde. öleýin diýip, dyzyna-da atyr çalyp, ýanynda atyr barmyş. Bir parça-da dolanyp, duran ýerinde uluşyp, şehit bolup, kefenime-de dolandygym boldy diýip, şo taýda ýykylyp galypdyr-da. Hazreti Säbit ibn Kaýs şo. Jeň, jeň eginbaşy-da barmyş, atyrjygyny-da urup goýupdyr-da, men şu taýda şehit bolup, yza gaçyp, yslamyň abraýyny gaçyrmaýyn diýipdir-de. Hazreti Säbit ibn Kaýs şo. Hudaýtagala, belkem, Adyny agzap, şu ahyrzaman, şu dargynak zamanyň içinde adyny agzaýanlygymyzyň hormatyna-da Hudaý kyýamatda bizi hemmämizi şolar bilen bile etsin. Bir bende-de şehit bolýar, ertir bolýar. Ine häzir şu bendäň gürrüňi-de. Bir adam Hazreti Säbiti dişinde görýär. Ýaňky Sahaba yslamyň hatybyny dişinde görende aýtýar, Heý, falany diýýär, indi şehit bolan Säbit bir sahabaň dişine geldi. Düýn jeň meýdanynda men şehit bolup ýatykam, musulmanlaryň biri meň jeň eginbaşymyň birini sogrup alyp gitdi. Bir nowy häzir ymamdan ejaza alynmany, ýagny meň ol tereke malymdy, ol alyp gitmeliädi diýdigi-de. Be-her hal şony alyp gitdi diýipdir. Özi-de diýipdir, şo goşunyň ahyrynda çadyry bardyr, çadyrynyň gapdalynda aty bardyr diýipdir. Ve kad keffe aled-dir'i burmeten ve fawkal burmeti rahlun. Şu çadyryň ýanyna meň şu jeň meýdanynda geýýän eginbaşymy goýdy, şoň üstüne-de bir gaplama düňderip goýdy, şoň üstüne-de eýer goýdy. Ýanynda-da at bardyr. Şu meň kebim Halid ibn Welide aýt, meň diýipdir, jeňde geýýän köýnegim alsyn şoň elinden diýipdir. Ve iza kadimtel medinetel munevvere ala halifeti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem fekul lehu inne aleyye mined-deyni keza ve keza ve fulanun min rakiki atik. Muna Halid ibn Welide aýdarsyň diýipdir. Meň jeň meýdanynda geýýänimi aldy diýipdir, şo goýdy diýipdir. Biri-de diýipdir, bu tadan, bu märekeden sowulyşyp, Medinä baraňda Pygamberimiziň halyfasy Ebu Bekr Sytdyga aýdarsyň diýipdir, meň bir mukdar palanyýa bergim bardyr, şony bersin diýipdir. Men bir mukdar palanyýa bergim bardyr, şony bersin diýipdir. Elbetde, bir ýyldan bererin diýip, ýa bir aýdan bererin diýip, o wagtda dolmaka dünýeden ötüpdir. Ebu Bekr Sytdyga baryp aýdarsyň diýipdir, men palanyýa bir mukdar bergim bardyr, şony bersin diýipdir. Palan meň gulumda azat diýipdir. We iýýäke en tekule hâzâ hilm fetudýahu. Eý diş görüp duran diýipdir. Aý dişdir-de diýip, men kefimi ýerde goýama-ha diýipdir. We iýýäke en tekule hâzâ hilm fetudýahu. Aý dişdir deýt diýip men kefimi ýerde goýama-ha diýipdir. Oýanypdyr, Halid ibn Welide baryp aýdypdyr. Adam iberipdir, edil aýdan ýerinde üstüne gaplama düňderigli, gaplamaň üstüne eýer goýugly, şuň egin başy barmyşdyk. Ebu Bekr Sytdyga-da baryp aýdypdyr, Ebu Bekr Sytdyk aýdypdyr, Sabit ibn Kaýs aýrylandan soňram-da wesýet etse wesýetini ýörderin diýipdir. Hazreti Ebu Bekr Sytdyga baryp aýdypdyrlar. Ebu Bekr Sytdyk aýdypdyr, Sabit ibn Kaýs aýrylandan soňram-da bir kepleri aýtsa, dişde-de bolsa ýörderin diýipdir. Şul aýdýan kepim El Bidaýa we Nihaýa we Isabe ibn Hajar mu'teber dünýe boýunça taryh kitaplaryň hemmesinde bar gürrüňde.